näme reňk Eý, ol neme ýagy da, zawodskom dostum. akmy şol agam. Diňläýdä, onuň içi kožadyr Eý, agam, içi duran koža demiň prostoý boraly. salonmy? Agam lýugy zady bardyr agam. Eý, Lýugyny soň eý, goýduň-a, maşyny öňem barmy bolan agam? eýýäm. Diňle konserwan işleýärmi agam konserwer ýa klimat kontrolmy? Nä konserwer freon guýmalymy guýmaly dälmi? Guý motor ýagy Eý, ýa agam. telefondan Guý näme çykýar ýagy o, guýýaň duran agam küşüş. motora? Neme korobkanyň ýagyny haçan çalyşdyň agam şonam aýdaýda. Eý, Ondan gara dostum men bu maşyny kompressor zady baraýam. gowudyr agam tekerleri näl tekerleri nägelek? Täze goýduňmy agam? Guý diska näçe ýyl agam şoň rahatlyk on ýedilik on sekizlik on dokuzlyk Eý, ýigrilikmi? dostum, Ondan gara diňleme agam how. yzyndan zatly Eý, degen ýeri demiň ýokdur barsana. agam. Eý, Baz boçka zat barmy agam yzynda? Ýa baz boçka ýokmy? Wiý içinde telewizor barmy telewizor telewizor barmy? Ýa diňe magnitofon Wiý telewizor bolsa DVD zady görkezýändir agam. Ondan gara nemeler? Aý dostum how diňle diňle. Aý näme ýag guýýaň aý maşyna şonam aýdyp beräýdä agam. Eý diňleýäňmi? Hawa aýdyp beräýdä şo zatlary agam.